Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men valah. İnşaallahu Teala bu dersimizden veciz kıtamının devamı. Gelip yeten yerimizden ma yubahu fi'luhu fis salat. Namazda duran adama näme zatlar etse ruhsat berilýär. Namazda duran adam näme zatlar edibilýär. Yani şuna uğraşacak bolýar. Bu bäz bilmeklige näme atkan peýdasy var bide. Atkan peýdasy var. Sebäp bilen näme käwir adamlar namazda durqa telefonu gelýär, dogry dämi? O telefondan näme ýöne bir sadece näme goýaýman, jan goýman, aýdym saat goýýarlar. Şu meselelerini bilmeyen adamlar näme namazda hereket etmek bolýan näler öýdüp namaz gutarýança telefon näme aýdym durýar. Öz namazdan zahiliýe, biziň namazymyz zahiliýe. Ama şu zatlar bilen adam näme etýär? Jan gellimi elinden telefonuny çykarýandan näme etýär? Öçüräýär. Şoň şüp näme käbir zatlar we namazda näme etmesi ruhsat. Ýa mysal üçin öňden setirlerden biriniň burnu ganaýa ýa täreti podulýardan näme etýär? Setirden çykýar. Ýygyny duranlar näme şoň ýörep setire geçip näme açylan ýerini doldurmalygyny bilenä. Şoň doldurmalygyny bilede ýöreseň bolýanlygyny bilenä. Şeýdi we saf näme etýär setir boşlugyna durýar, kesikligine durýar. Emma şu näme bäbi bilen musulman näme ýam ýöreýärden öňüne geçýär. Şoň şu bäbi näme bilmekligi näme gaty muhim. Ma yubahu fi'luhu fi's salati diye namazda etmeklige näme ulfat berilen hareketler. Birinjisi näme el-meşyu lil hajati. Gaty gyssak zeruri zat üçin ýöremeklik diye ulfat berilýär. Mysal üçin gapyň gararagyna dursaň düşündiňmi? Bir howluk maş zeruri gapyny kakýa, aşakda maşin garaşdyrýar, hassasy bar, zady bar. Men çalaja ýöremde şo gapyny açyp biljek. Näme etmeli? Maňa şeriat näme, maňa din ursat berýär. Düşündiňmi? Ursat berýär. Ýa-da näme gyssa goýa girmen, açar ýok. Şunu bölüm hepşken agdyragyna dur. Açaram gapdalymda dur. Bir gygyrýa, gyssa açmasa bolanok, açaram ýok. Men elimden jüýümde näme jüýümden açar çykaryp 1 kilometr süýşmesem, zyňy bilmejek bolan 1 kilometr süýşüp açary aşak okla bilýär. Düşündikmi? Hajat bolsa näme ýörebilýär. Näde namazda dur, peji işläp dur. Gapdalyda näme çağa dur. Peje barjak. Men çala ýöremesem näme şo çağany alyp biljekler. Ýörep çağany alyp bilýär. Düşündiňmi? Şu hareketlere näme ursat berýär din. Näme el-meşyu lil hajati diýen. Hajat bolsa, zarurat bolsa näme şe zaruratan namazyň içinde näme azakany ýöremesem, ýerine ýetirip bolmajak bolsa din näme diýe? Ýöre diýe. Şonu bitir diýe. دليلنا عن عائشة قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي في البيت والباب عليه مغلق فجئت فاستفتحت فمشى ففتح لي ثم رجع إلى مصلاه ووصفت أن الباب في القبلة فإذا لم يكن الباب في القبلة جاز المشي أيضا عن اليمين أو عن الشمال أو للوراء مستقبلا القبلة. عائشة نمذنامد رضي الله عنها Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün öýde namaza gawatyrdy diye gapam içinden gurpludy diye. Menem gelip kapyny kapdym bolýan Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme etdi diye ýörep kapyny açdy diye gapam kıbla ýüzünde diye. Düşündiňmi? Näme Peygamberimiz ýörep kapyny açdy seretsem namazda kenni. Görem Peygamber eden moga bile de näme etmekle ursat berýär. Enne Aişe näme diýdi? Gapam kıblanyň öňünde diye. Beýdide düşünmeler, yani gapy ýokman kıblanda bolsa ýörese bolýar. Sağında çepinde ýygyňda bolsa ýörese bolanok diýip düşünmeler ýok. Gapy sağında bolsun, çepinde bolsun, ýygyňda bolsa da ýörep açsa bolýar, ýöne şert ýüzüň kıbladan aýyrmalar. Düşündiňmi? Şerti näme? Ýüzüňi kıbladan aýyrmalar. Taýip. Ikincisi näme? Ursat berilýän hamlus sabi. Namazda çağan götürüp okamaklyga ursat berilýär. Öýde, senden başga çağa seretjek ýok. Ya bolaýanda da men elimde çağam alyp elimde okajak. Meňe öwrenşipdir. Men elim almasam ağlajak. Çağan eliň alyp namazda okaberme. Rukuwa secdäginde ýerde goýýan, galanda ýene eliň alýan. Bäh, gaty ajap gurrun. Delili barmy? Delili bar. Näme diýär an Ebi Qatadata
enne Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme kana yusalli ve huve hamilun Umamete binte Zeyneb'in binti Resulillah binti Zeynebe binti Resulillah sallallahu aleyhi ve selleme ve li Ebil As ibn Rabi' fe izâ kâme hamelaha ve izâ secede vada'aha diye. Bukhari Müslim'de geliyor yan hadis önüne kemname Tirmizi'de, Ebu Davud'da, Nesai'de geliyor sahih hadisler. Ebi Katade de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Zeynep'in gıydı Umamanı eline alıp namaz okardı diye. Peygamberimiz Zeynep diyen gıydıından gıydı artığı oluyor. Adı Umame oluyor artıcağının. Namazda şunu eline alıp okardı diye. Fe izâ kâme hameleha turonunu eline alırdı diye. Ve izâ secede vada'aha secde gaydanına da yerde koyardı diye. Peygamberimiz eline namaz alıp çağat alıp okardı. Şunu şüp öyde kalsan çağan öyde kalıp koysan seyredecek yok. Mescide gitmeli. Öyde vaat namaz vaat geldi. Çağan elini alıp okardı. Zeruret olmak şart değil olanlar. Yani fikir etmeyen Peygamberimiz eline çağan alıp okadı. Peygamberimizden başka onu seyretmeyen adam olmadı. Diyor ben çağan elimi alıp okarsın diye. Elimden koyuyorsun diye. Namazda şu çağan bilen giyri biliyen mi? Şuna başka seyretmeyen adam tapsamam giyri biliyen. Elime çağan alıp okacak. Rukuğa secdeye gittim mi yerde koyacak. Kaldım mı yine yerimi alacak. Elimi alacak. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem eden. Üçüncü bolayan vaatname katlul esvedeyn. Esvedeyn de qaradanlar diyenler bizimkiler. Neme qaradan? Yılan, içyan şunga alıp vaatlar. Esvedeyn de şol. Yılan, içyanı Araplar neme iki qara diye. Şunga alıp vaatlar. Yani yılan, içyan ne diye yılan, içyan ne? Yılan, içyanın hükmünü zeherli başka adam oldu. Namazda kan şunu öldürür biliyor. An Ebi Hureyre enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem emara bi katlil esvedeyni fis salati el akrabi vel hayyeti diye. Ebu Hureyre radıyallahu anhu nâme diye. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu diye. Namazda olsanız içyanı yılanı öldürün diye. Namazda dur içyan geliyor. Şunu men namazda kan nâme şala yörende şuna barayan adam yörep nâme öldüryen. Men öldürmesem gidecek başka caylara. Namazdan çıkmalam olsa çıkyan. Ama namazdan çıkmaklığa hareket itermese namazda kambara çıkıyor. Yörep elime bardadal urup öldürmelem olsa öldüryen. Öldürem sonum şu namazımda duran yerimden başlayan. Öyle ikinci tahiyyatını okap boldum. Ve aleykümselam. İçyan gördüm. Oturan yerimden turup barmalım olsa barayan öldüryen öldürmem Gönüş o duran yerimden turup öylemin 3. rekatına başlayan. Edil yılanım şonga alak. Şimdi yılan yadanim içyanın hükmünden biz taraflarda möylürken atayırı deydi şunga alak adamın çaksa öldürecek. Ya kerten götü deydi namazda kanım öldürmene urskot beriliyor. Hatta namazda edilmesi urskot değilli mi? Ama bul vacip. Emara deydi. Emir vücub. Emir lil vücub. Yani namazda duran adam yılan ordu geldi öldürmese de bir ziyanmayacak. İçyan ordu öldürmese de ziyanmayacak. Namazda kanım barıp öldürmeli. Vacip. Sonra şu duran yerinden namazı kesen yerinden iyidim devam edip gidivermeli. Dördüncüsü el iltifatu vel işaretul mufhimetu lil haceti diye. Namazın içinde gurlemesizden düşünür derecede qarancanlamaklık herek işaret etmeklik urskot beriliyor. Namazda durun biri gidip var ya plan velayet. Benim hükmani surette şondan zeruri bir zat uğratmalım. Elim bilen şeydip dur deyip işaret etsem hem şey etsem elim bilen dur deyip işaret hem mekiz düşünüyor düşünecek derecesinden ya kellami yaykayan ya da elim bilen hareket etyen. Hacet şoňa näme men iterse hukmani suratda şoňa nadirete düşünür derecede hareket edip ýa-da näme işaret edip bilýän. An Cabir'in delili Cabir radıyallahu anhu näme işteka Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fesallayna wara'ahu ve huve qa'idun feltefete ileyna fara'ana qiyaman feashara ileyna faqa'adna. Cabir radıyallahu anhu näme diye Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem işteka. Yani yaravsız oldu diye. Şu yaravsız halinde de näme oturup okudu diye. Fasallayna wara'ahu ve huve qa'idun.
Näme imam näme yaramasa sırqa bolsa oturup namaza qolsa bol. Yani durmana ýagdaý ýok, oturup okamaly. Näme otursa bolýar. Peygamberimiz oturup okap otyrdy diýe. Bizem ýygynden näme dik durduk diýe. Şunuňmy? Ondan sonra Peygamberimiz näme feltefete ileyna. Bize seretti diye. Ne göreyim namazda iyidine seretti diye. Serette diye näme fara'ana qiyamen. Peygamberimiz imam oturup okap otyrdy. Bizem iyidine ayak üstüne durup okap otyrdy. Nämetdi diye feşara ileyna. Bize nämetdi diye işaret etti. Oturun diye. Şunuňmy? Hemmemizden näme oturduk diye. No ştaýda näme şu hadisen näçe peýda alyp bilýäs? 2 peýda alyp bilýäs. 3 peýda alyp bilýäs. Birinji peýda näme? Imam näme ýarawsyz bolsa, dik durup okap bilmeýän bolsa, hökman ýerine biri geçmeliýinden zat ýok. Şunuňmy? Biziň imamymyz we iň ilimlimiz şo, iň Kur'an'da okuýanymyz şo. Şunuňmy? Oturup bilene, durup bilene. Yok, oturup okasın, imam bolsun. Hiç näme, oňa bir näme gadagançylyk ýok. Hökman aýagy üstünde durup bilýän imam bolmalydylan zat ýok. Imamymyz näme 2 aýagy kesildi. Ha, kalyaska minmeli boldy. Imam bolsun ýene hiç dine gadagançylyk ýok. Başardygyna görä imam bolýar, bizem ýygyna näme uýýar. Birinjisi näme, imam näme durmana ýagdaý bolmady oturup bilýär. Ikinji almal peýdamyz näme? Näme düşünür derecede işaret edip bolýar. Şunuňmy? Düşünür derecede näme şoňa mätäslik çekden işaret edip bolýar. Üçüncü almal zadymyz näme? Imamyň oturup okasa, ýygyň nakylara näme oturup okamaklyk wajib bolýar. Şunuňmy? Imamyň durmana ýagdaý ýok, oturup okamaly boldy. Ýygyna durup okamaklyk haram, oglanlar. Ýöne mekruh däl, haram. Şunuňmy? Imamyň durmana ýagdaý bolmady, oturup okatdamy? Ýygyň naklar oturmaly bolýar, durmana başarsalar. Olam näme şu hadisden alýar. Soň 5-nji urfat berilen zat el-busaqu fi thawbihi aw ihraju mindilihi min jaybihi diye. Yani näme gaqylygyň geldi, tüýkürüň geldi, näme köýnüň bir gyrasyna ýa dogyň içine tüýkürmeklik urfat. Ýa-da jüýüňde ýağlygyň we ýalyp götürdüň, ýa bir eskiň we jüýüňden şonu çykaryp, şoňa tüýkürseň, şoňa sümgürseň näme bolýar, şunuňmy? Urfat. Bular näme geçen hadislerde geçti. Peygamber näme de geçti? Mekruhlaryna geçti. Peygamber näme biriňiz tüýkürjek bolsaň, ol näme şeýsinip näme köýnüňe tüýkürüp gorkady. Gorkady diýär. Başga näme mesela näme çep aýagyny galdyryp şoň aşagyna tüýkürmeli diýär. Yani şondan näme allyk şu hadisden hem kıvlaňa ýa-da sagyňa tüýkürmesizlik allyk we köýnüňe ýa-da näme aýagyň aşagy, çep aýagyň aşagyna tüýkürmeklik allyk. 2 peýda allyk. Şoň üçin näme biz tarapda bu zatlara bilmeýän zatlar, hiç nämeden aklar bar. Jüýüňde ýağlygyň zadyň eskiň bir zadyň barmy? Sümgürasyn gelim, çykar da sümgür. Şunuňmy? Ya sümgün çekip näme? Başga bolup durar namaz. Erwet agdyň tüýkürükden nolum gaqylyk geldi, jüýüňde ýağlygyň zadyň Allah tüýkür hiç nämesi ýok, dine gadagançylygy ýok. Ya näme köýnüň bir ýene dogynyň içine bir ekneme deýnisen. 6-njy el-işaratu bi raddis salam ala men sallama alayhi. Sen namazda kan bir sana salam berse, näme diliň bilen, eliň bilen şoňa näme salamyny gaýtarmaklyk. Urfat berilýär. Delili näme? An Abdullah ibn Umar qala kharaja Rasulullah sallallahu alayhi ve sellem ila Quba yusalli fihi فجاءته الأنصار فسلموا عليه وهو يصلي قال فقلت لبلال كيف رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يرد عليهم حين كانوا يسلمون عليه وهو يصلي قال يقول هكذا وبسط كفه وبسط جعفر بن عون كفه وجعل بطنه أسفل وجعل ظهره إلى فوق. Näme Abdullah ibn Umar näme? De Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme Quba mescidine gelip näme namaz okudy diye. Fecaetul ansar. Ondan näme şu Quba tewerinde ýaşan ansarlar gelip näme Peygamberimiz namazda ka Peygambere salam berdiler diye. Ondan İbn Umar näme Bilal'den soruyor. Fe keyfe ra'ayta Rasulullah yeruddu aleyhim hine kanu yusallimuna aleyhi ve hu yusalli. Namazda ka Peygamberimiz olon nädip salamyny gaýtardy diýip soradym diye. Şonda Bilal näme etdi diye.
Elin ayeti var ana şeydip salamını qaytart diye. Düşündünmü? Eli bilen işaret edip salamını qaytart diye. Biz näme dedik? Sağ el çepelin üstünde koyup döşte koymalıydık. Näme ayan var? Şöyle şeyden ne diye ayetinin içe yere baktı diye üstüm yok olup bakın. Şeyden de neylek bolýar? Şeysen ayam näme bolana? Ne dip salam vermeli bolýar? Vasfet ya. Ha? Ve ceale batnahu esfel. Yani ayan iç yüzün näme esfel. Yere baktırdı diye ve zahrahu ila fawq. Yukarı yutun. Şeyden de näme bolýar? Şey dip kaldı diye. Namazda dur kan ana ayan şey daima. Bir zaman esselamu aleyküm diye namazda kan elin şey daima. Şeyden de niyet aşağı bakıyor. Ayağımın iç yüzü aşağı bakıyor, üstüm yukarı bakıyor. Şunluk değil mi? Bundan başka da bir hadis var. Bir sahaba peygamberimize arz etti. Men plana näme namaz versem salamımı qaytaranak. Salam versem diye salamımı qaytaranak. Yani peygamberimiz çağırıyor onu. Plan sana salam verene näme qaytaranak diyene. Ya Resulallah men namazda kan salam veriyor diye. Näde qaytarayın diyene. Elini şeyday diye. Şunun mu? Elini şeyday diye. Son şüpnäme kâbirleri namaza koyana salam vermek haram diyorlar. Yol düýbünden näme batıl vurgan. Öýe girdik mi bir namazda bolsun namazda der bolsun esselamu aleyküm diýmeli. Şunu namaza kawturulma bol esselamu aleyküm diýmeli. Namaza koyan näme etmeli? Men salammy qaytarmaly. Wa aleyküm selam. Anlyk saglyk mı diýmeli Allah'ım? Şunu ýöne şey diýmeli. Salam dininde oğlanlar şu İslam'ın salamını vermeliler. O Türkmen'in salamını vermeliler. Esselamu aleyküm. Yine şu salam. Cevabı ne olmalı? Ve aleykümesselam. O salamı ya malik salam ve salam der bargana. Yedincisi näme tasfiqur rical, tesbihur rical ve tasfiqun nisa li emrin yahdusu fi's salati. Namazda imam yalnızda radette näme iýdim naqlara düzetse bolýar. Imama näme duýduruş berseler bolýar. Yani erkekler näde duýduruş bermeli tesbih bilen subhanallah diýmeli. Şunmy? Imam mysal üçin näme 3-nji rekatdan öýlen 3-nji rekatdan turmaly bolan oturdy. Yalnızdy däme imam. Iýdim näme erkekler bolsa näme etmeli? Tur diýmelimi? Ýok, subhanallah diýmeli. Şunmy? Eýer düşünýär imam. Emma iýdim naqydyr onlar ayal bolsa näme etmeli? Çapak çalaýmaly. Çapağı näde çalmaly? Şey dip çalmaly. Şey etmeli. Şunmy? Soňçy çapak çalmak heleýinkidir oglanlar. Soňçy biziňkiler näme o erkekler çapak çalýar. Ýok, erkekler çapak çalanar. Ol kapyrdan alan adat. Şunmy? Bize soň gelen adat ödem. Soň koloniýan getiren kapyrlaryň adaty. Musulman näme etýär? Namazda bolsa tesbih näme etýär? Subhanallah diýär. A başga wagt begen näme etýär? Allahu ekber diýär. Şol gorkýanlar şuurundan. Kapyrlar gorkýar. Allahu ekber sözünden gorkýar. Şol mujahidler näme etýär? Allahu ekber diýenler. Emma biziňkiler näme etýärni? Ya beýlekiler begenseler heleýýalyk çapak çalýarlar. Heleýe on etýär. Erkek edene, şunuňmy? Musulmanyň erkegi namazda bola duýdurjak bola subhanallah diýär. Namazın daşından begensen ama Allahu ekber diýen owadan sır. Musulmanyň gowuty. Ayal namazda näme etmeli? Çapak çalmaly. Ýöne çapagy namazın daşyna çapak çalynýarlyk dälerim sağ el çepin üstünde dura. Sağ el bilen näme etýär? Çep aýatynyň üstüne uraýar şeydi. Ýa-da ayallar durqa şeytdi däme ýem sen näme ýalňyşanyň biläýmeli. Indi mesele gelip çykýar. Näde imam okanyna ýa-da ayallar bolsa şey etmeli bolýar. Şunuňmy? Indi erkek ýokdy diňe ayal gelýärmi? Yok mana beýdildi mescid diýip düşünmeliler. Men öýde imam ýa-da heleýim dur, ejem dur, gyýrym dur, jigim dur, doganym dur. Kakam işte, doganım işte, oğlumam näme cihatda gelipler mysal üçin. Kim galdy öýde garrapdyr, menem yaramagyn bilen. Ýa-da mysal üçin näme ayalymma, şunuňmy? Atyk gyýjagasymma, jigimma, rahatlama ayallar dur. Näme soňam ýalňysdym, näme etmeli şolar? Şey daýmeli beýdildi, onu eýlek bolýar, mescid imam ýa-da nakam heleýler. Beýdildi, onu näme musulman dar düşünje bolmalylar. Şunukdama delili näme an Sahl ibn Sa'd anna an-nabiy sallallahu alayhi ve sellem قال يا ايها الناس ما لكم حين نابكم شيء في الصلاة اخذتم في التصفيق انما التصفيق للنساء من نابه شيء في صلاته فليقل
Subhanallah fe innehu la yesma'uhu ahadun hine yekul Subhanallah illa eltefete diye. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem nâme diye, ey adamlar diye, mâ lekum, nâme ollu size diye, yani hîne nâbekum şey'un fissalâh, haçanna birdat bolonno diye, hîne nâbekum, haçanna birdat bolonno size diye namazda, ahaztum bit tasfik diye, çapak çalıp başladınız diye. İnneme tasfiku linnisa, çapak ayarlankı diye, heleyler çapak çalıyor diye. Men nâbehu şey'un fi salatik, namazda yankıyalık birdatlar bollu mu, duydurursunuz geldi mi, felyekul subhanallah, subhanallah deysin diye erkekler. فإنه لا يسمعه أحد حين يقول أيام bir Subhanallah sözünü eşitti mi diye şuna näme üns veriyor diye. Şununmu? Şuna üns çek ya ondan gön yanlışını biliyor düzeltiyor diye. Şoşup namazın ýerinde näme düzeltýänler erkek bolsa Subhanallah diýmeli. Amam Subhanallah sözünü cemaatdan eşitti mi aýam turmaly bolýar. Pikirlenmeli bolýar goý beren ýalňyşlygyny. Aýal maşgalalar bolsa näme diýe çapak çalaýar. Hasala lehu. Ondan usta deyine bir düzeltmeli ladımız näme? İmam kıraatta da yanlış bilýär, doğru değil mi? Elhamd qawatir yanlışdy misal üçin. Ya elhamdan soň sıra goşdy yanlışdy. Bir tarapdan näme? İýinden soňra düzeltýän sen näme diýerler? Lukma berdi diýerler. Şunun imam näme yanlışana İýinden mi düzeltýän näme? Lukma berdi diýerler. Bir tarapyň düşünjesinde näme? Şonu etmek bolanok haram diýerler. Ýok, etmek wajib gaýtan. Imam elhamda yanlışdy mı? İýinden naklar düzeltmeklik wajib bolýar. Dedim, elham yanlışylsa namaz batıl, täzeden okamaly bolýar. Elhamdan soň süre goşdy yanlışdy mı? İýinden naklar hem ýene düzeltmeli, Qur'an yanlış okamalylar. Lukma bermeklik, imamyň yanlyşyny düzeltmeklik näme? O namazyň düzeltmekligine goşulýan bir goşun, düşündinmi? Onu hökmani suratda näme düzeltmeli, aýtmaly. Ýöne näme? Elhamda hökman bolýar, emma soň kys elhamdan soň goşýan süresini yani düzelttin eşitmedi. İmam şu yanlışlığını okudu. O namazımıza tehir eden. Yani näme düzeltmeklik näme gerek. Ol düzeltmeklik haram, ol yanlış. İmama hiç kimi islat diýmeli, ol biderek görürüm. Şununmu? Sekizincisi näme? El-fethu alel imam. Näme? İmam ne okuyacak bolana käwa diline gelene. Açık goýbersen bolýar imama. Bir sıra okuyacak bolýar, bir ayet okutda iýdiň diline gelene. Käwa çoň galak bolýar. Lukma verip koy vermeli. Şununmu? Aydık koy ver. Amma yetesâelûn nedi? İdine anin nebe'il azim diline gelene. Küçüke de qaytaladı. Gel diyecek bolýar näme? Şeytan kakya. İdinden bir anin nebe'il azim diýmeli. Fethi açık koy vermeli. Şununmu? An ibn Umar enne Nebiy sallallahu aleyhi ve sellem salla salaten feqara'a fiha felubisa aleyhi felemma insarafa qala li Ubey sallayta ma'ana qala na'am qala fema mana'ak diye. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün namaza qanna diye felubisa aleyhi dil çolaşdı diye. Diline gelmedi diye kâbirlatlar. Felemma insarafa namazdan soň qala li Ubey. Ubey ibn Ka'b diyen sahaba näme diye. Sallayta ma'ana yani biz bilen namaza qadın mı sen diye. Ubey'im näme diye huwa diye. Fema mana'ak. Näme üçin lukma vermedin diye. Düşündinmi? Eğer näme etti Peygamberimiz ona duyduruş verdi. Nikile şunu alak bolsa lukma verin dedi. Tayyip. Dokuzuncusu näme? Gamzu riclin naimi diye. Yani namaza qawatyyorsun, gaptalında da bir narpız ýatyr. Misal üçin näde? Köpülencem şu narpız kim bolýar? Heleyin bolýar. Düşündinmi? Erkekler heleýlerden başga takwarak. Eğer tehejjüde turýar, näme heleýem gaptalyna ýatyr. Düşündinmi? Ondan birden hareket etdiler, näme ayağı payağı öňüne düşdi. Düşündinmi? Şonda näme böwrüne dursan bolýar. Düşündinmi? Gamyz diýdige böwrüne durtup, näme ya ayagyna durtup öňünden aýyrsa bolýar. Delili näme? An Aişete قالت كنت أمد رجلي في قبلة النبي صلى الله عليه وسلم وهو يصلي فإذا سجد غمزني فرفعتها فإذا قام مددتها. Ayşe näme diye Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme kıbla yüzüne uzatıp yatırdım diye ayağımı. Amud ricli yani uzatıp yatırdım ayağımı Peygamberimizin kıbla yüzüne diye. Peygamberimizden namaz okuyatırdı diye kıblasını. فإذا سجد secde gaydanda näme durturdu diye ayağımı çekerdim diye. Ferafa'tu ayağımı çekerdim. فإذا قام فyine secdeden galsa uzadırdım diye. Düşündinmi? Hiç işgal yok. Emma bizimkiler näme yatanın näme namaza Kur'an'ın öňünde yatmak bolanok ya yatanın näme yatanı kıblanda koyup namaza koymak bolanok ölýämiş, eýtýämiş.
Şununmy? Cınada da ölü goýulýar, bir gurrunlar, ýa galyp gatda. Namaza gawatýar, öýdar, biram öňümde ýatyr, okawer namazyny. Eýdi birden aýar paýa öňe düşdümi, aýyryp goýbar. Bir ýer durtýanda duýmadymy, öňüň aýagyny teklap goýbar. Şu zat näme bolýar? Onuncu näme? Muqatalatu men arada al-murura beyne yedeyil musalli. Öňünden bir geçjek bolsa näme? Şon näme? Güýç bilen saklamaklyk näme bolýar? Güýç talap etse de saklasan bolýar. An Ebi Sa'id qala sami'tu an-nabiyya sallallahu alayhi ve sellem yaqul iza salla ahadukum ila şey'in yasturuhu minen nasi fa arada ahadun an yejtaza beyne yedeyhi felyedfa fi nahrihi فإن أبى فليقاتله فإنما هو شيطان. Ebi Sa'id radıyallahu anhu näme diye Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den eşitdim diye. Biriňiz öňüne sutura goýup, perde goýup namaza gawatýar diye, ha? Adamlar öňünden geçmediler, perde goýup, sutura goýup namaza duransaň diye. Birem diye perde bilen indi duran ýeriniň arasynan en yejtaza geçmeklik istese diye felyedfa fi nahrihi diye. Şeydip näme? Gursagyndan tutup istinniye, saklasın diye. Şunumy? Yüzünden tutup iteklemeýän. Şunumy? Näme şey elini döşüne goýup saklayan. O şeydip saklayan. Şunumy? Fa in aba in saklansaň näme? Geçşek bolup dızady diye. Fel yuqatilhu diye. Urş etmelen bolsa urş et geçirme diye. Näme üçin? Fa innema huwa şeytan eyyama şeytandır diye. Ey bir musulman adam. Şunumy? Namaza gawatyryn öňünden geçjek bolandy, namaza goýanam näme? Öňünden geçirmejek bol saklady, näme etmeli musulman? Suturasynyň aňyrsyndan geçmeli, ýa ýyzynden geçmeli, ýa-da bir açyk garaş aýmaly. Şunumy? Şondan soň geçjek boldymy, eýema şeytan. 11-nji näme? El-buka. Yani çağlarym diýýär. Kiçik çağlarym oýnap berýär. Ya teklif ýaşyna ýetmän kiçik çağa zat bolsa näme? İnşallah giýrena. El-buka. Ama temiz yaşına yeten çağalar rahat olsa saklamalı. Temiz yaşına yeten ağaran, saygıp başlan çağa. Ulluk yaşına yetişip olup başlan çağalar. Onu saklayan, geçirmeyen. Şunun mu? Ve yem enni getiriyen, öğretiyen. Ama emedeklap öğren çağa rahat entek öğdünün cinsinin bilen oğlan mı, kıyız mı? Şunun mu? Ağaran, telceran aknayım. Olur hem teklif götürülen olan boyundan. Olur günah da yok aslan. Şunun mu? 11-nji el-buka, yani namaza ağlasan bolýan bir imam nämetdi, Kur'an okudy, ayet okudy, sura okudy. Kur'an ýylýanat adama täsir etýär dogry, dämi? Imamyň näme? Täsir etdi, ağlady, ýa-da ýygyny aklar ağlady. Bolýarmy? Bolýar. Delili Aman Aliyin qala: "Ma kana fina farisun yawma Bedrin ghayrul Miqdad. Ve laqad ra'aytuna ve ma fina illa naim illa Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem tahta şeceratin yusalli ve yebki hatta asbaha diye. Ali radıyallahu anhu näme diye Bedir gününde diye Miqdat'tan başga näme atly goşunumy ýokdy diye. Öyle yani cihad eden o sahabalar. Dine Miqdat'ta at bady diye. Beýlekiler kim düýeligiden piyada giden. Öyle yani o şertler o kafir bilen güýjüň ýaragyň deňgelmekligi şertde olan bata ýeri var bizde ýok. Bata ýeri ýokmy? Ýörek gitsen o. Olan atamma bizde yok, goşanmam, goşa bilen git. Allah Teala'nın sonuna yardım eden başarınca esbabını alayım. Son şüphleme diye ma kana fina faris. Faris kim? Atla faris diýilýär. Yani atly gitleň için ne diye diňe näme gayru miqdat. Miqdatdan başga näme atly gidimiz ýokdy diye. Wa laqad ra'aytuna wa ma fina illa naim. Şowuna näme barymyz ýatyrdyk diye. Bu näme delili berýär? Sahabalar erkekliğine, yürek güllüğüne delil veriyor. Cengde yatyr, bar goşun yatyr. Şununmy? Emma kafirde gayrat yok. Urş bolsa näme? Hep delep yatı bilen aklar gorkularını. Emma sahabalar näme? Bedire urşa varyalar. İçinde de yekece atlı goşun var. İçlerde de yekece atlı. Sağanlara näme? Salaca 300'den geçiyor. Anada da müňlap goşun gelýär. Şulary yatıran zat näme? Şular adamdan iman güçlü olan, gayratlı olan, arkayın yatıp içine düş görüp goful olanlar amma. Şu zatlarını hemen anlatıyor. Müslümanın kalbine zerre kadar korku olmadı. Allah Teala dol irtimad edilenler, dayananlar. Dine Peygamberimiz näme dedi diye tahta şeceratin bir daratyň aşağında namaz okardy diye. Ölüm danat diýen sanamy ağlap okut diye. Yani Peygamberimiz namaza ağlar, şu kimin ağlatsa näme ağla vermeli. Ýöne käbir näme öte geçip näme etýär?
O dip. Oň alagan bolan. Näçe näme bolsa bir näme näme yapjak bolmalar. Ağlamany ursat berilýär diýilse käbir näme näme daýa balas şäginden çykaýar. Bu zatlar näme namazda etmekle ursat berilen zatlar. Inde näme indi kaljamyz ma yubtilu es-salata. Namazı bozayan zatlar var. Ra'aytuna hemmamizem yatyrdyk diýär. Alynadyk bolupdyr. Ay barasynda göz açylandyr görenler. Şunuňmy? Yatyrdyk diýil, hemmamiz yatdyk. Soňra hemmamizden turýança hissat bilmedik. O da adam yatyrka eýletine beýletine öwürlerine wada edende göz açylýar görýär. Şunuňmy? Şonda göz eýlenler Rasulullah näme aglap namaza kalkýar. Ya da hemmamiz dinine köpçüligiň gözüne tutanlar. Şunuňmy? Ya hemmesi diýilse näme bari beýdip düşünme, köpçülikdir. Şunuňmy? Tayyip. Inne namazyň hemme parzlaryny, wajyplaryny, rukunlaryny, sünnetini yerine ýetirip yerine ýetirenden soň näme sen edebermeli namazyň kabul bolýar diýip düşünmeliler. Şunuň käbir zatlar we saklanmalan bolýar. Şunuňmy? Namazyň dolu kabul boljak, o da yerine ýetirilmeli, edilmeli zatlar we şo sanada saklanmaly zatlar we edilmeli zatlar, edibem saklanmaly zatlardan saklanmasaň näme? Eden zatlan peýdasy ýok, batyla çykýar şunuň. Edil şoň alap täretin hem edilmeli zatlar we täret bitjek bolsa, o şo farna da näme edilmesi zatlar we täreti ýerine ýetirjek odan näme etmeli? Agyz burnuň şaýtamaly, ýüzüňi ýuwmaly, ellerini ýuwmaly, mesk çekmeli, aýagyny ýuwmaly. Bitdi dämi? Şu adam eden soň täretde durjak bolsaň näme arasynda ýa soňundan meýdan etmeliler. Meýdan etdiňmi bozulýar şunuň. Edil imanam şoňalyk, la ilaha illallah da şoňalyk. Käbir zatlar etdiňmi? La ilahe illallah bozaýasan murted etýär, kafir etýär, dinden çykarýar. Ne gelin alýar. Namazy bozayan zatlar näme tayaqqun el-hades. Näme namazyň içindäki anyk näme täret bozanyny bilsem. Namazda kan anyk täret bozanyny bilsem. Näme etmeli bolýar? Namazyň bozulýar. Gidip täret alyp täreden täret kılmaly bolýar. Delili näme an Abbad ibn Tamim عن عمه أنه شكى إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم الرجل الذي يخيل إليه أنه يجد الشيء في الصلاة فقال لا ينفتل أو لا ينصرف حتى يسمع صوتا أو يجد ريحا. Abbad ibn Tamim näme diýär? An ammihi ammandan rivayet etýän dädesinden ýa mutlaq dilin aýdamyzda, plan kakasından tekelen dilin aýdamyzda. Näme diýär? Plan kakasından näme rivayet etdi diýär? Bir gün Peygamberimiz bir gün biri Peygamberimizin ýanyna gelip näme şeka, yani arda şikayet etdi. Nämeden arda şikayet etdi? Yani yuhayyalu ileyhi, yani näme ennehu yecidu şey'e fi's salat. Yani namazda yel çykýan ýalak bolýar. Yuhayyal diýdigi yel çykýan ýalak bolýar. Tärede bozulan ýalak bolýar. Näme deýin men ya Rasulullah diýen. Köpler şu namazda bismillah namazda durdummy? Näme yel çıkan ýalak bolup durýar diýär. Şonda Peygamberimiz näme de la yansarif. Namazdan çykmagyn diýär. Ýöne çıkan ýalak bolanyny seretmegin diýär. Namazdan çykmagyn diýär. Hatta ta yesma'a sawtan sesini eşitýänçem, o yejida rihan ýa-da näme isini alýançam diýär. Şunuňmy? Yani osluk diýilýän zat haýsam bolsa bir wasfy jemlemeli ýa-da ikisini hem jemleýär. Käwat sesli we isli bolýar. Şunuňmy? Akawadan is bolýar, ses bolanok. Kawat ses bolýar, is bolanok. Şunuňmy? Soň şuňa näme ya Rasulullah men şeýle bir waswasa düşdüm diýe namaza minsem, näme yel çykýan ýalak bolýar. Täredin bozulýan ýalak bolýar. Näme deýin diýende ýok diýär. Dogry bozulanyny bilmeseň näme çykma diýär. Nädip bilmeli bu adam dogry bozulanyny? Ya sesini eşitmeli ya isini. Ne bu kimin hakkında? Kimde kime şu waswasa kesel degen bolsa şunu. Emma bir adamın adaty değil, bu öz adatyny aýtýar. Arda şikayet etýär. Ya Rasulullah men şeýle bir kesele uçuradym diýär. O kesele waswasalyp keseli. Namaza minsem yel çykan ýalak bolýar. Ana şuňa adamlar täsir etýänçe. Ya näme isalýança namazdan çykmaly. Emma bir adamın waswasasy ýok. Şunuňmy? Sesini eşitmese de, is almasa da çıkan ýalak boldymy namazından çykýar. Şunuňmy? Eýen buňa adat däl. Şunuňmy? Kime yankı derişli, kime şu waswasa kesel degen bolsa. Şunuňmy? Emma birinde näme o kesel ýok. Şunuňmy? Sebäp diýsem biz bilýäs, käwat yel çykýar, isem bolanok, sesem bolanok. Dogry dämi?
Doğru değil mi? Hani ol adamlar näme etmeli? Seyret diýär. Şoňa şo waswasa keseli barmy? Onda näme etýär buňa? Ýok. Bu waswasasyny gidermek üçin, şeytanyň damagyny salmak üçin buňa näme diýär? Ses eşitýänçe, ya İsalýançaň näme çykma diýär. Emma ýony şonu da aýtýar, oňa da İsalmasaňam, ses eşitmeseňam, %100 çykanyny bilseň, oňa da çyk diýär, namazyň bozuldy diýär. Emma %100 yel çykanyny bilmedin. Oňa näme diýär? Kaida berýär. Ya ses eşitmeli ya İsalmaly. Emma bir ýerine waswasa ýok. Dolu bilýär, yel çykdymy, çykarmady bilýär. Namazda da o keseli ýok. Şunuňmy? Ýöne yel çykan ýalak boldy, ha? Ya da yel çykanyny billi anyk. Ses eşitmedi, İsam almady. Näme etmeli bolýar? Çykmaly bolýar namazda. Şunukdamy? Şoň şu näme bir melgun şeytanmy, adam näme? Namazda secde gaýdanda näme? Şo taýyny üfleýär diýe şeytan. Şunuňmy? Üfleýär diýe de tüýünden çekýär diýe. Näme? Yel çykan ýalak etdirýär diýe. Şoň üçin näme? Anyk çykanyny bilmeden näme? Namazdan çykanmak. Şunukdam ikincisi näme? Terku ruknin minel arkani ew şatrin minel şurut ew şartin minel şurut amdan ve biduni uzrin. Yani kimde kim näme? Namazyň haýsam bolsa bir rukunyny ya da haýsam bolsa bir şertini näme? Bil qaslayn ve hiç bir näme sebäpsiz näme taşlasa namazy batyl. Bil qaslayn täräsiz namazy qody. Şunuňmy? Bu adamyň diňe näme? Namazy batyl diýenler. Bu adamyň näme? Murtet bolmak ahmaly. Şunuňmy? Kimde kim bilip biliňeşleýin täräsiz namazy qosa ya da bilip biliňeşleýin gusullan çykman namazy qosa, ol adamyň imanyndan kän galanak. Ol adam yani eýem imanyn küfre ýaqin bolýar ol adam. Şunuňmy? Enne bir adam näme bilip biliňeşleýin rukun taşlasa ya da näme bir şertin taşlasa ya da bir wajibin taşlasa, wajibin goşmaly bolýar. Şunuňmy? Bil qaslayn näme rukun taşlasa ya da bir bil qaslayn näme şertin taşlasa ya da bir bil qaslayn bir wajibin taşlasa, ha ödüm hiç sebäpsiz namazy batyl. Namazyny täzeden okamaly bolýar. Şunukdamy? İki rakatdan oturup ettahiyat okamaly, okamaly. Wajibdami? Wajib. Ay borlagy taşlap turdy okamady. Namazy batyl. Täzeden okamaly. Rukun taşlady. Ruku etmekligi taşlady. Namazy batyl. Kıbla bakmak şert mi şert değil? Şert. Nira baktama men Allah görüp dura deyip näme? Kıblaň tersine bakty. Namazy batyl. Ýöne soň bu adamyny bilsek şu adam şeýt diýär. Eýem buňlan gürleşmeli bolýar. Şunu sen musulmanmy, sen kafir? Eýem onu soramaly bolýar bundan. Sen bu şertini bilýänmi, bilen akdymy? Eýem bu bilip taşlap otýar. Eýem buňa sen musulmanmy, kafir diýip soramaly bolýar. Sen bu zatlar sen kabul eden akmy, edem akdymy? Eýem kafir diýär ol adama. Şunukdamy? Ya bilýän ýöne edäýdim diýse de buňa sen näme tövbe et diýär. Gaýdym bu zatlaryňa barma sen beýsen dinden çykarsyň diýär. Ölem sebäpsizlik. Sebäpsizligimiz näme? Yani kafir sebäp bil taşlap bilýär. Yani düşmanyň eline düşdi dank koydular. Şunuňmy? Ýüzünem kıblaň tersine baktırdylar. Täre tamallyrmadylar. Indi şu namaza okamaly, okamalylar. Ýagdaýyna görä namaz okamaly. Kıbla bakmak şertin taşlady. Täre taşlady. Ýa, ýa buň sebäbi bar. Şunuňmy? Biliňeşleýin taşlamady, sebäbi bar. Buňa näme günah ýok. Ýa başardyny okuýar. Emma kimde kim bilip bil qasdaýyn sebäpsiz rukun ya wajib ya şertin taşladym, namazy näme bolýar şo? Batyl bolýar. Delilin amali kavlin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem lil musii salatahu irji' fasalli fe inneke lem tusalli ve li emrihi sallallahu aleyhi ve sellem limen ra'a fi zahri qadamihi lum'aten en yu'idel vudu'a ve salata diye. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem namazını okumadık sahaba şey diye. Peygamberin yanına bir namaz okuya, namazını hiç rukunlarını yerine getirenak. Sonra näme diye? Irji dolun diye. Yani namazını okuyup gidecek olup var ya, yakin çarem yok diye. İdine gayt diye. Fe salli teadin oku diye. Fe inneke lem tusalli. Sen namaz okumadın diye. Neymiş? Rukunsuz oku diye. Rukunlarını yerine getirmedi. Ve bir yerini nämet diye başka da bir yerini gör ya Peygamberimiz. Ra'a fi zahri qadamihi lum'aten. Näme topuğunun arka yüzlerine su değmedi adamını gör ya. Bir yer tearet al ya. Seretse ayağının ýerine bir ak yer dur. Topuğunun ýerine su değmeyenler. Sonra Peygamberimiz näme diye namazını okuyup bolansoň
Täretinem täredin al, namadyň hem täredin oku diýip. Şunuňmy? Ýöne bu iki hadis goýun bäbine diýende. Bäbinde näme diýdi? Bilňeşleýin diýdi. Dogrydan sebäpsiz okusa näme, taşlasa näme diýdi? Batyl diýdi. Emma bular bilňeşleýin etmedi. Bilmän etdi. Şunuňmy? Bilmän etdi. Şoň şüphiz näme diýär? Bilňeşleýin etdi dämi? Sebäpsiz. Namazy batyl. Emma biri bilmedi. Şunuňmy? Ilmi ýok, ilmi yetmedi. Rukunny okuma, rukunny taşlady namadyň. Näme diýär? Täredin oku diýär. Şunuňmy? Näme tapawudy wakitine? Tapawudy birinji günäkär. Şunuňmy? Birinji bilip bil gaslaýyn sebäpsiz taşlatdam rukun wajib şerti. Tawba etmeli bolýar. Şunuňmy? Tawba etmeli bolýar. Gaýdyp şol işine barmaly bolýar. Namazyny täredin okumaly bolýar. Emma bir ilmi yetmedi. Ýalňyşdy, ýadyndan çykaryp näme bir şertini taşlady. Ýadyndan çykaryp näme etdi? Rukun taşlady. Näme diýäs bunu? Diňe namazyň täredin oku diýär. Günah barmy? Günah ýok. Tawba etdiýäsmi? Tawba etdiýem bak. Şunuňmy? İkisiniň tapawudy şey. Şunuňmy? Ýadyndan çykardy, täredsiz okudy. Näme etmeli? Täredin namazyny okaýmaly. Günah barmy? Günah ýok. Bir bilňeşleýin täredsiz okudy. Näme? Günah bar bunu. Tawba etdiýär. Namazyň täredin oku diýär. Ýene gaýdyp şuňaly işden gede berseň, sen imanyndan wat almaýar diýär. Şunukdamy? Aslında şu zatlara nawaqyl İslam'a girýär. Şunuňmy? Biri aýdylandan soň, duýdurulandan soň, bilenden soň gusullan çykman namaz okuýar. Bir kere gaýdyly, şondan soň gusullan çykman namaz okuýar. Murtad. Şunuňmy? Nawaqyl İslam kan 400'e yetirdiler. Şunuňmy? 400'e yetirdiler. Ýöne Şeyhül İslam Muhammed ibn Abdullah rahimehullah näme etdi? En meşhur uly köpçülüklerin ummatda barlaryny jemledi. Şunu. Emma ummatda bilip bilňeşden gusullan çykman ýa täretsiz namaz okuyanmamy? Az tapyl. Men bir ýerini bilýän jynnady. Şunuňmy? Gusullan çykman namaz okuyan ekan. Jynnady, jynny men bilýän. Onam süýtdeş dogany urrun berdi. Şunu. Näme şunu bu şeýle diýsem, onuň näme sirni aýtdy da. Ayna näme Rawşan abynyň gaty görüp görmedi. Bir keregem aýtdyk onu eden atdy ýa-da. Gusullan wagtynam çykman ýartan namaz okaýa diňe täret tapdy. Jynnady şol adamlar. Şunuňmy? Naqiz biri bilňeşleýin bilip täretsiz namaz okaýar. Şunuňmy? Aýdylan soňam gaýtmadymy ýa gusullan çykman namaz okaýar. Aýdylan soňam gaýtmadymy? Murtad şol adam onlar. Kafir dinden çykýar. La ilahe illallah diýip naqiza girýär şolar. Şunuňmy? Şertler naqiz diýilse ol şirke zada yetmeli. Yok, man şirke yetmeli. Lan şu ulamalar näme diýär? Biri 100%, %100 emin nimetliğin sünnetligini bilse, şunuňmy? Ve hadisin sahihliginden bilse, bilenden soň men şunu kabul edemem diye. Murtad. Dinden çykýar şol adam, şunuňmy? Dedim bu näme etdi? Gönümel Rasulullah'ın sözünü tekzip etdi, taşlaya. O hadis sahih diye. Sünnet diye men ýöne şonu kabul edemek diye etjek geldi. Şunuňmy? Hadisem bolsa men kabul edemek şonu. Kim şo? Şol adam murtad. Şol adam kafir. Şunuňmy? Kim diýär şu gurgun? Şeyhül Albani rahimehullah. Şunuňmy? Murtad diýär şol adama Şeyhül Albani. Bir sünnetiň sahih senet, bir näme, bir sünneti. Sahih senedi bilen bardymy, yetdimi, şondan soň kabul etjek geldi. Reddetdimi, inkar etdimi şol adam kafir. Tayyib. El-aklu ve şurbu amden. Bil qasdayn näme namazyň içinde iýip içmeklik näme? Namazyny batyl etýär. Şunuňmy? قال ابن المنذر رحمه الله أجمع أهل العلم على أن من أكل أو شرب في صلاة الفرض عامدا أن عليه الإعادة وكذا في صلاة التطوع عند الجمهور لأن ما أبطل الفرض يبطل التطوع. ابن المنذر رحمه الله icma getiriyor. İslam ulamalarının içinde biragızdan aýdylan söz. Farz bolsun, sünnet bolsun. Biri bilip bil qasdayn. İýdimi bir zat, içdimi namazy batyl tawba etmeli we namazyny täzeden okumaly. Dördüncüsü näme? El kelamu amden li gayri maslahatis salati diye. Näme bilip bil qasdayn näme gurlameklik namazyň içinde. Bilip bil qasdayn näme gurlameklik. Yani şeyh ýerinde näme goýupdyr? Li gayri maslahatis salat diye. Yani namazy degişilden zat üçin gurlasa diye bilňeşleýin ha. Bilip
namazı degişsil değil zat için gurulöse näme diye? Batıl diye. Doğru değil mi? Mefhumul muhalefeti näme? Namazı degişsil zat için gurulöse näme? Subhanallah diýmen ruku etdi imamına. İmam ruku etmeyen näme? Secdeye gaýtjak bolýan izin näme? Subhanallah diýmen ýa-ni ruku etdi. Namazın peydası için gurulödü mü ya? Namazdan başka zat için gurulödü. Bu şu şeyhin mezhebine vara namaz bozulýan bozulýan. Namaz bozulýar. Sahih näme? Namaz bozulýar. Namaz için gurulösün. Ha? Ya da başka zat için gurulösün. Namaz batıl bolýar. Düşündüňmi? Gurulamak bolanok. Delili näme? Ha buna aýtýar. Näme üçin namazın peydasy üçin gurulöse, ha? Ya namaz düzeltmek üçin gurulöse bozulanok diýäniň deliline aýtýar. Yani o delil ona deliller. An Zeyd ibn Arqam قال كنا نتكلم في الصلاة يكلم الرجل منا صاحبه وهو إلى جنبه في الصلاة حتى نزلت وقوموا لله قانتين فأمرنا بالسكوت ونهينا عن الكلام. Zeyd ibn Arqam näme diye bir wada namazda diye gurulamaklyk haram däl diye. Şunuňmy? Bir Allahu ekber diýip namaza girensen iýe gallym. Näil gowum ýagdaýlan, eýlen beýlen gurlaşardyk diye. Şunuňmy? Başta haram däl. Soň näme etdi diye ayet iniýe. Bakara 238. ayetinde "Kumu lillahi qanitin." Allah'ın önünde durunuz näme? Allah'ın önünde pes durun. Allah'ın önünde pes edin, huşuly, har, zelil bolup durun diye. Şondan soňra näme fe umirna bis sukut. Näme Peygamberimiz de buyurdu diye namazda gurlamaň diýdi diye. Ve gurlamakdan näme nuhina gaýtarlyk diye. Enne nirden Allah namazın peydası için gurulöse bozulanokluğunu Zülyedeyn'in hadisinden Allah. Zülyedeyn'in hadisinden näme Buhar'da gelýär Zülyedeyn'in hadisi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ya öyle dö ya da ikinde näme 4 rekatly namazda ýalňyş näme 2 rekatdan soň salam berip çykýar. Düşündiňmi? 4'e komaly bolyp 2den ya da 3den soň näme etýär salam berip çykýar. Hemme kişem näme namaz 4'lü 2'ye gelenler öydüp Peygamberimizden soramana çekinýärler. Zülyedeyn'e barıp näme diýär? Ya Resulallah diýär. Ýadymdan çykardın mı ya namaz gysgaldy mı diýär. Şunuňmy? Peygamberimizden gatdan nakl edip Zülyedeyn näme diýär diýär. Yani Zülyedeyn'in diýilýän zady boldum diýär. Sahabalarym howa diýär. Ya Resulallah sen 2 okudun diýär. Şonda Peygamberimiz näme diýär? Ýadymdan näme namaz gysgaldylan diýär. Yani näme ýalňyş ýa. Gelip näme diýär? Täzeden doğrulup ikirine salam veriyor. Enne bulan getiren istinbadı näme? Namazın içinde Zülyedeyn guruladı hasaplarını değil mi? Namazda bitemäkdi. 4 rekatly 2 bol. 2 okat näme çykdylar. Soň gelim ikinciyi doldurdular. Zülyedeyn guruladı. Peygamberimiz guruladı. Beýlek sahabalar guruladı. Şundan hüküm çıkarıp näme diýdiler? Namazın peydasy üçin gurulasaň namaz bozulanok diýdiler. Ýöne bu fahem ýalňyş fahem. Düşündiňmi? Zülyedeyn guruladı näme üçin? Namaz gutorda esasında guruladı. Düşündiňmi? Rasulullah jogap berdi. Sen Rasulullah'ın itiqadında men namazı dogry okudum diýen itiqad bardy. Sahabalar näme üçin jogap berdi? Sahabalarning itiqadında näme? Namaz näme etdi? Gutorda bitdi diýen esasında jogap berdiler. Bu entegem nehi yoktu o wagtynda. Düşündiňmi? Soň belliler näme namaz ýalňyşlypdyr, näme okapdyrlar, kim okapdyrlar gelip namazda durdular. Bu fahem näme? Bundan hüküm çıkarıp bana. Bununla gurulanyň hemmesi näme itiqadda gurulady? Namaz bitdi itiqadynda gurulady. Düşündiňmi? Namazyň içinde gurulanmaz. Namaz bozulurdy. Düşündiňmi? Sebäbi namazyň içinde namazyň peydasy üçin bolsun ýa başgasy üçin bolanok. Düşündikmi? Emma bir näme ýalňyş gurulady. Düşündiňmi? Ýalňyşyp gurulady ýa-da ýadymdan çykyp gurulady. Näme bolýar? Namazy kabul işladym bu. Namazyň içinde durkan näme? Subhanallah diýjek bolup näme? Kum diýdi. Ýalňyşdy. Düşündiňmi? Namazy bozulýarmy? Bozulanok. Düşündiňmi? Ya ýadymdan çykaryp näme? Gatdarna tur diýdi. Ýadymdan çykardy. Gurulamy namazda da ýadymdan çykdy. Gurulady. Ha? Ha? Ona ihtilaf var diýsen bolýar diýek ýa-da. Onda diýsen bolýar diýek. O gurulamak da sana zikra. Kelamun nas gurulamak diýek. Şunu. Şoňşup näme üçin nirden allyk ýankyň gurulamallaryn. Zekeriya aleyhisselam näme? Sen çağan boljaklygyň buýşlugy näme diýdi? 3 gün adamlaryň gurulaşmarsyň diýdi. Şoňa sen näme diýdi? Kan zikr et diýdi. Tesbih aýt diýdi. Şoňşup Zekeriya aleyhisselam näme? Adamyň diline gurulabilmedi.
Ama zikr edibilýärdi. Tesbih edibilýärdi. O zatlar kelamda, o zatlar zikr. Şoň şu asgyrsa elhamdülillah diýse bolýan bolana. Käwr ulamalar bolýar idi, käwren bolana dedi. Enne bir näme ýadyndan çykyp ýalňyş gurlady namazyny täsir edine. Emma näme bilip bil kasby namazyň içine gurlady. Näme bolýan öýtdi namazy täzeden okumak bolýar. 5-nji näme az-zahik namazyň içine gülmeklik. Ýa-da pankırmaklyk. İkisem näme namaz bolýar. Gül kahkahydy, gül pankır pıkkat şunuňmy? Ses çykdy däme? Boldy. Emma käwat näme? Ýene ýylgyrýa. Ýylgyrmak we gülmek we. Şu ýylgyrmak näme? Şara doýdan şekilde ýa-da diş şagaçdan görünýär, ses çykana. Şunuňmy? Näme? Etmese gowy musulman adam. Ýene käwat adamyň fıtraty namaza durkan, ýani hakyky kimem bolanda bir güllürleýän bir gurrun edilip otur gaplarynda. Käwat adam näme diýär, şoňa täsirlenip ýylgyrýar. Şunuňmy? Namaz bozulýan, bozulmak. Namaz bu näme gaýtary? Gülmeklikden gaýtarýar. Ýylgyrmaklykdan ne? Güllümi namazyň bozulýar. Emma bir ýankyň näme öz duýgusynda medilmen täsirinde ýylgyrdy. Şunuňmy? Bozulýan namaz, bozulanok. ونقل ابن المنذر الإجماع على بطلان الصلاة بالضحك. ابن المنذر رحمه الإجماع. مسلمان ulamalarının arasında näme ihtilaf yok. Musulman ulamalarının barısı näme diýdi? Namazda bir gülse ýa-da pıkkady pankyrdy ses çykarsa näme? Namazy batyl. Namazyny täzeden okamaly bolýar. 6-njy näme bolýandat? Mururul mar'atil baligati wal himar wal kelbil aswad beyne yedeyil musalli dina mawdu'i sujudihi diýär. Bir ýeriniň näme secde etýän ýerinden bärde, sutraň bar, sen öňde perde goýup oturdun. Şu perden bilen durýan ýeriň arasyndan yetişen ayal geçdi, ýa eşek geçdi, ýa-da gara wujuk geçdi, namazyny täzeden okamaly bolýar. Delili näme? İza qama ahadukum yusalli fa innahu yasturuhu iza kana bayna yadayhi mislu akhirati ar-rahli fa iza lam yakun bayna yadayhi mislu akhirati ar-rahli fa innahu yaqta'u salatahu al-himar wal-mar'a wal-kalb al-aswad. Yani bu hadisem geçti. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diye bir öňünde sutra goýandan soň diye sutra bilen aralygyndan näme itgeçde pişik itgeçde gara wujuk geçdi, yani gara wujuk, ak wujuk, sary wujuk, ala wujuk geçdi bolana. Şunuňmy? Yani gara wujuk geçdi, ya eşek geçdi. Eşeğinden näme ýaşy jinsy gyzyklandan kurra geçdi, erkek eşek geçdi, urkoç eşek geçdi, tapaw diýor. Öýdeçil eşek geçdi, düzdeçil geçdi, ellekey geçdi, uwag şeýdi geçdi, tapaw diýor. Eşek jinsymy bolýar. Şunun eýerli bolsun, gaňaly bolsun, tapaw diýor. Näme namazyň bolýar, emma et gara wujuk bolýar. Soňam näme ulluk ýaşyna ýeten gyz. Şunun ulluk ýaşyna ýeten gyzdan namazyň öňünden geçdi, näme namazyny bolýar. Tapaw diýor. 7-njisi näme? Ýene bolýan zatlar bar, ýadan. 7-nji bolýan zat näme? İkeginiňi, ýapyp okabilýärken açyp okamaklyk. Bir näme? Egnine zat geýmäni eşigi bakada näme? Diňe göwek bilen diýdiniň arasyny ýapyp okady. Ýa-da näme? Beýleki inçejik nemel maýka bar, maýka okady. Egnini ýapmaýan maýkada okady. Namazy batyl. Şunuňmy? İki eginlerini yapıbilýärkä, iki eginlerini açyp okanyň namazy batyl. 8-nji namazy bolýanda, namazyň içinde men namazdan çykdym diýip niýet etmeklik. Bir namazda durkan nämetdi niýetin boldy, men namazdan çykjak dedi. Çykdym dedi. Şunuňmy? Namazdan näme çykdy hasapdan ýa. Şoňa ulamalar näme diýär? Bir men 50 ýyldan soň ýevrey boljak diýär. Şu wagt musulman. Soňam näme dinlen hemmesinden göröýün, 50 ýyldan soň ýevrey boljak diýär. Kafir, gön dinden çykýar. Bulam şoňat namaz okap durkan niýet etdi. Boldy men namazdan şu wagt çykdym dedi. Namazdan çykdy hasapdan ýa. Namazy bozulýar, batyl. 9-njy bilip bil qaslaýyn namaza bir artdyrmak ýa kemeltmek. Bilip bil qaslaýyn näme? Namazyň erbedi ýok diýip näme etdi? Öýle bäş etdi. Şunuňmy? Soňam ertire gelen öýlen bäş etdime, bunu bir edäýin diýip näme ertirem bir rekat okady. Biliň eşleýin, namazy batyl. Tövbe etmeli. İmanyna ýan bul adam näme diýip görmeli, dereňek görmeli. İman bar adam beýtme.
de burada boştan. Misal için. Misal ver. O bana hiyali bir dada ayt, men ödüm misal qılıp bana cevap berdicek. O misal ver. Näme? Ha? Aydın otur o ballı. Bilip bilineşteyin namazda bolat boştu değil mi? Namazı batıl oluyor. Şununla. Semi Allahu limen hamida Rabbena ve lekel hamd dedi. Şundan sonra zat boş mollalın belli denim. Wallahu ekber ve lillahil hamd ente rabbi ente ilahi dedi. Şun boş mollalın bilye bilineşteyin boştu. Zikir olsun. Näme olsun bilip bilineşteyin namazı edilmeli değil zatlığın bilmem boştu değil mi? Namazı batıl. Şununla. Qaida näme bolsa şo bolsun. Namazda boştu däme? Boştu. Subhan rabbiyal a'ladan başga zat diýlenek. Mysal üçin bilişin secdede. Şunumy? Kur'an okumallarlygynyň billi. Onda da näme? Men okajak dedi. Amma okady. Fatiha okady biliňeşden. Batıl namazy. Son. Onuncusu näme? Manisin näme? Ütkötýän derecede hengläp okamak. Kabir näme diýe? Elhami nämetde hengläp okuýar, henge salýar. Çekmesi diýerin çekýär, gysgaltmasy diýerin gysgaltýar, ya harpyny ütkötýär, ya hereketini ütkötýär, seretýär. Şu çekmesi diýerde çeken üçin, ya hereketini ütköden üçin, ya harpyny ütköden üçin mani ütköýär, ütgana. Mani ütköýär bolsa namazy batyl. Elhamda. Emma elhamdan soňky dönemi näme ýalňyş diýär, beýtme diýär, tövbe diýär. Şu zatlaryň düzelt diýär. Elhamdan soňky golýan süreler näme sünnet. Emma elham rukun. Şoşup elhami manisinden çykarjak derecede näme? Käbir näme aýdy medeniýetler ýa käbir qarylar näme doro misala sahyny alan Kur'anyna şunuňmy? Bagsy bolan, aýdymçy bolan. Tövbe etýärler monneten molla bolýarlar şunuňmy? Şoşup käbir futbolistler tövbe etýär, monneten molla bolýarlar, wagt etýärler şunuňmy? Sen bütün dünýä tanaýa şunuňmy? Käbir çempion mir boksör tövbe ya musulman bolýar näme etmeli ol? Alymyň öňüne gelip sapak almaly, ders almaly. Emma jahil musulmanlar näme diýär? Sen bütün dünýä bir meşhur näme şahsiýet. Sen dawat etsen köp kişi näme dine girer. Bolny sen alim bol, dawat etdi. Onuň olam öýsüniň täze näme mezhep töretýär. Ya hidayet Allah'ın eline hidayet näme? Bir tövbeden boksörüň ya futbolistiň ya da näme? Eşek aňyran bir bagşyň eline däl. Şunuňmy? Eşekler aňyran üçin indi tövbeden üçin näme? Tövbe etmeli öňki eden zatlarna. Aýdymy ýaýranmasa tövbesi ýaýranmaly, gowlugy ýaýranmaly. Tövbe etdim gonu molla bolmalar olar, alim bolmalar. Şoň üçin näme? Käbir näme? Elham şeýle bir şeýle henglerde okuýarlar, manisi ütköjek derecede. Şoňa derecede etdimi namaz täden okamaly bolýar. Hengdel manisini ütkömeklige eterse. Yani bir kıraatda okuya, näme elhamyň manisini ütkötýär. Ya bir harpyny ütkötýär, ya hereketini ütkötýär. Manisi ütköýär, özüm bilýär şonu. Aýdylly, şondan soň etmedi. Näme ýerine namaz okumak bolanok da düzeltýänçe. Bilip manisini ütkötmek derecesinde okumak. Öz düşünşüňe ýazar. Yani sen düşünşüň biziň aýdanlarymyzdan çykmasyn. Öz düşünşüňe diýildi. Yani öz sözüňde ýazdylar, düşündiňmi? Yani öz sözüňde ýaz, yani şo sen sözüňde ýazylanlaryň manysy biziň diýen wagtymyzy bermek. 11-nji näme? Hajatdan artyk hereket etmek. Gereginden artyk hereket etmek. Namazy bozýar. Inni nädip bilmeli planyň näme eden hereketi namazy bozjak derecede hereket, planyň eden hereketi namazy bozjak. Yani şoňa sereden adam näme şonu namazda däl hasapdaýar. Käbir adam dur, elini goýup näme şeýdip saçyny düzeltýär. Hasam ýalyp gelýän araklarda gabat gelýär, şunduňmy? Ýalygyny düzeltýär, eligini näme etýär? Seredende namazda däl ýalyk şol adammy. Şu hereketler bozýar namazyny. Emma namazda ýakasyny gowlady. Şunu ýa-ni bir hereket. Ya bir ýer giýjedi, gaşady, meselede. Emma käbir adama seretýän bolyn, näme? Sakalyny darap otýar, darap bilen. Şunu. Ya eline telefon näme de otýar, şunu. Yani hereket etýär, goran adam namazda diýip gasaplanar. Ana şoňalyk derece hereket etse biriniň namaz täzini okamaly bolýar. Şunukdamy?
Vallahu Teala a'la ve a'lem. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.